David Beckham iň tanymal ýokary aýlykly güýçli futbol oýunçylarynyň biridir. Buňky söhbetimiz bolsa David Beckham bolup onuň häzirki döwürde ýaşaýşy bilen tanışmakdyr. Futbolçy barada türkmen dilinde öz ene dilimizde dinlemek üçin berýän mümkinçiligi üçin Mix Show YouTube kanalyna öz minnetdarlygymyzy bildirýäs we başlaýas. David Joseph Beckham 1975-nji ýylyň 2-nji maýynda Londonda eneden bolýar. Kakasy Alan Beckham ve ejesi Sandra Georgina West. Olaryň 3 sagasy bolup David ortançysydyr. Başgalasynda 3 sagasy bolup David ortançysy diýip belläp geçýär. Uly gyz dogany ady Lynn we kiçi gyz doganyň ady Joannadyr. David ilkinji adımlarını basar basmaz kakası onu futbol maçlarına gidýär eken. Çünkü kakası Manchester United'ın can koýury bolupdyr. Inde şol sebäpden David Heniz 3 ýaşynda top oynamagyny gowy görüpdir. Ol öýüniň ýanyndaky parkda turgenleşmäge başlapdyr we 1982-nji ýylda 7 ýaşynda David Hosarlary Manchester'ın çağalary futbol toplaryny taýýarlaýjy okuwyny Bobby Charlton'a berýärler. Londondan Manchester'a 300 kilometr uzaklyğa garamazdan David'in kakasy we ejesi onu her hepde görmäni gelýärler eken. Okan döwründe mugallimlary David'den sen ulalanda kim bolarsyň diýip soralanda ol futbolçy bolaryn diýär eken. Şol döwür Beckham'yň aýdan sözlerini hiç kim üns bermäpdir. Ýöne çyndan hem oglanyň futbolda beýik derejäge ýetenini gördük. Mektepde Barcelona okuwyny çağalaryň içinde seçim geçirilýär. Ve saylanan çağalaryň biri de David bolýar. Şondan soňra David Rejo Reborn toporyny oýnaýar. Bu toporyň turgeninde hem onuň kakasy bolýar. 1986-njy ýylda Beckham Manchester United'ın iň talismany bolup maçdan öň çykyş edýär. 1990-njy ýylda bolsa 15 ýaşa çenli ýetkinjeklerin arasynda iň ökte oýunçysy adyny alýar. 1991-nji ýylda Manchester United'ın ýetkinjekler toporynyň futbol akademiýasy bilen şertnama baglanýar. 1992-nji ýylda bolsa David Kangley kubugynyň ökte oýunçysy diýip yglan edilýär. 1993-nji ýylda bolsa David Gyzyl Şeytanlar bilen professional kontrakt ýalaşma baglanýar. Ýöne muňa garamazdan David 6 aýlap diňe zapasda oturýar. Şondan soňra oýuna gatnaşyp başlaýar. 1994-nji ýylyň 7-nji dekabrynda Çempionlar Ligasynda öz debütyny gazanýar. Manchester United bilen Türkiýanyň Galatasaray topory bilen oýnanan oýunda 4-0 hasaba bilen utýar. Şol gollaryň birisi de David'inki bolýar. 1994-1995-nji ýyl arasynda Beckham Preston North End klubyna girýär. Ol 5 sany oýuna gatnaşýar. Şolaryň birisinde David owdan gollaryň biri bolan Uglawoydan topu girizmäni başarýar. 1995-nji ýylyň baharynda bolsa, ol Manchester United'a gaýdyp gelýär. Soňra şol ýylyň 2-nji Şonda Leeds United'a garşy oýnanan oýunda diňe şondan soň ol Kanchiliskiň ýerine sasawyna girýär. Manchester United'ın ýarym gorukçysy bolup oýnaýar. Premier Ligada bolsa utmakda özüni görkezýär. Ol özüniň başarjanylygyny Angliýanyň milli gynysynda hem görkezýär. Oýunçylaryň içinden Beckham ökte oýunçy diýip yglan edýärler. Ýöne bu üstünlikler uzak dowam etmeýär. Ol Argentina milli gynysy bilen bolan oýunda ilkinji gezek gyzyl kartoçka alýar we janköýerleriň arasynda futbolu öldürüji adyny alýar. Şol ýylda Spice Girls toporynyň aýdymçysy Victoria Adams bilen duşýar. David Victoria'ny öňrek Sesu Bebe kliplerinde görüp oňa aşyk bolýar. Gerçekten bolsa David Victoria'na hayır sahavat oyun maçında tanışýar. Maç guturandan soň Victoria futbolçylaryň eşik otagyna girip gelip olaryň eşiginiň dizaýnery bolmagyny isleýändigini aýdýar we teklip edýär. Şonda Beckham alжyraýar. Victoria muny duýýar. Şonda da özüni rahat tutup Beckham'a elini uzadýar. Elini uzadanda Beckham'a bir sany bilet berýär. Ol biletem restoranda iý içmek üçin bilet bolup durýar. Biletin arkasynda Victoria'nyň telefon nomeri ýazylan bolýar. Beckham beňinden öýe gelende nomerini ýitirmeli üçin 6 sany liste göçürüp ýazýar. Bileti bolsa özüne üstünlik getirýän nişan hökmünde saklaýar. Victoria bolsa şondan soň iýi gider futbol maçlaryna gatnaşyp başlaýar we futboluň janköýerleriň biri bolup galýar.
Bir yıl geçenden soň Beckham Victoria öýlenmek teklifini berýär. Teklif berende Victoria 3 karatly gowhar gaşly ýüzük, özüne bolsa çalaja dagynyň gaşly ýüzük takýar. Ol özüne ýadygarlyk galar ýaly düşünýär. 1999 ýylyň martynda olaryň Brooklyn Joseph diýen ogly bolýar. Onuň kreosnysy Elton John bolýar. Şol ýylyň iýul aýynda olar toý edýärler. Toýuny Irland köşkünde ýapyk halda geçirýärler. Toýa 800 000 euro gidýär. Victoria şonda Vepavanyň gelin köýnegini we Monolo plan köwüşini giýýär. Saçyna bolsa Slim Barrett'in ýasan gowhar gaşly täjini giýýär. Bu ras koşlary bolsa daşyndaky adamlar görüpçiliginden tanqid edýärler. Ýöne ýaşawanlar bu zatlary üns bermeýär we toýuny gowja geçirýär. 1999-2000 ýyl mövsümde Beckham üçin üstünlikli ýyllary bolýar. Ýöne oýunlarda her kele strişkaja edip saçyny sýrdyrýar we Sir Alex Ferguson bilen hem ikisiniň arasynda düşünşmezlikler bolýar. Ýöne 1999 ýylda ýene-de Manchester'ın çempionu bolýar. Şol ýyllarda diňe Manchester'da däl, eýsem bütün dünýä tanalýar. Şol döwürler öktelikde onu diňe rival da geçip bilýärdi. Şonuň üçin ol ikinji bolup galýar. BBC Sportunda da ikinji bolýar. Ondan öňde bolsa boksçy Lennox Hughes bolýar. Beckham 2000-nji ýylda Angliýa toparynyň kapitany bolup saýlanýar. Şol aralykda baş türgön bilen tersleş başlaýar. Alex Ferguson bilen bu tersleşmäň sebäbi de Arsenal bilen oýnanan oýunda Beckham'yň goraşylaryň arasynda iza gaýdyp kömek etmezligi bilen baglydyr. Muňa gahar eden Sir Alex Ferguson Beckham'yň ýüzüne butsy ayaqqabyny atýar. Turganyň aýtmagyna görä Beckham'a ýyldızlyk keseli yaramandyr. Turgany Beckham'yň futbol bilen baglanşykly bolmadyk awraýy da ýakmandyr. Ferguson bolsa bu galmagaldan soňra Beckham'a Real Madrid'e satyn almagy teklif edýär. Ol teklifde Real Madrid klubunyň iň az aýlyk möçberinde düşýär. Onuň aýlygy Figo, Zidane, Ronaldo'nyň bilen deň bolýar. Sadece bir ýylda 6 milyon euro bolýar. Aýlygy Manchester United'da alynan aýlygynyň az bolýar. Ýöne ol gow oýnanyny üçin ýylyň soňuna çenle 20 milyon euro göterilýär. Şol ýyly 33 ýyl bilelikde ýaşan ejesi we kakasy aýrylmaga karar berýärler. Bu kararda ejesiniň tarapyna geçip kakasyny günäkerleýärler. Beckham kakasyndan ýüz öwrýär. Bir wagtlar kakasy onu ilkinji meýdança elti futbol karýerasynyň ilkinji ädimlerini bastyrmaga öýretse de kakasyndan ýüz öwrýär. Manchester United'dan Real Madrid'e geçenini hem futbolçuň agentinden kakasy bilýär, özünden bilmän. 2002-nji ýylda Beckham bilen Victoria'ň ýene-de Romeo James diýip ogly bolýar. Onuň adyny Shakespeare'in gahrymany Romeo'nyň adyny berýärler. Bu ogly epilepsi hastasy bolýar. Muňa garamazan onu ejesi we kakasy gow görýärler. 2002-nji ýylda bir gecede Scotland Yard bölümünden duýdurma arasy gelýär. Ogrular Beckham'yň aýagyny we çagalaryny ogurlap ondan pul talap etmek planyny düzýändigini habar berýärler. Ogrular maşgalasyň çagalaryny alyp 6,5 milyon euro pul talap etjegini aýdýardylar. David hiç hayran kalmaya bu ýagdaýa, çünkü ol bu aralykda kän hop beriji hatlar alýardy. Ol gorkmaýa, ýöne şonda da öýüniň daşyndaky goragy ahranany güýçlendirýär. Duýdurucu sesli signallary goýdurýar we daşyny polisiýalardan goraýjylary goýdurýar. Polisiýalaryň gözlemesi bilen şu jenaýaty taýarlanan 9 sany adamy tutýarlar. David Beckham Ispaniýanyň Karalewski topary Real Madrid'e getirip topary diňe legend oýunçylardan düzýär. Beckham bolsa öz gezeginde toporda izi giderli üstünlük kazanýar. Ol Ispaniýa çempionu adyny alýar we döwlet kubunyň eýesi bolýar. Oyunda 23-nji belgide oýnaýar. Bu san rowayaty öwrülýär. 23-nji belgili futbolkalaryň sany bolsa köp bolup, toparyň içinde iň köp satylýan futbolkalaryň sanyna girýär. 2003-nji ýylda bolsa Karalewa Yelizaveta II ona Britaniýa imperiýasynyň orderi bilen syýlagýar. Beckham sport arendasynyň watan goraşçy medalynyň eýesi hem bolýar.
Beckham 2004-nji ýylda Chelsea ýa-da Arsenal geçme ýüregini duýýar. Geçse 200 milyon euro gazanyp biljegini düşünýär. Çünki Beckham Roman Abramovich'in Londonda toparyny satyn alyp şonça puly berip biljegini hem düşünýär. Ýöne Real Madrid Beckham'ı bermek islemeýär. Abramovich futbolçyny özüniň toparyny gazanmak üçin menejerliň üstü bilen futbolçyň agentine ýüz tutýar we hem zat yer bolýar. Ýöne şonda da Real Madrid ortağa çykýar-da Beckham'ı toparda galmak üçin Real Madrid ähli şertleri oyuncu üçin döredýär. Şol aralykda Beckham assistenti Rebecca Lewis bilen duşup başlaýar. Rebecca David aýaly bilen aýryşyp ona öýlenjekdigini pressa hem aýdýar. Ondan başga da Rebecca Lewis'in ikisinin bilep düşen suratlary pressada hem ýaýrak gitdi. Muny bilen Victoria gaty şoka düşýär, gaty haýrany galýar. Ýöne Beckham'ın bu gyz bilen arasy diňe wagtlyň bolýar. Ýöne netijede onsoň Beckham aýalyna jaň edip, izi giderli jaň edip düşünmek üçin elinden gelenini edýär. Ve Victoria netijede maşgalasy üçin ärini bagyşlaýar. Ve netijede ol aýaly bilen ýene ýaraşyp, täzeden nikahlaşýarlar. Olaryň 3-nji ogly Cruise dünýä ýenýär. Onuň adyny Beckham dostu Tom Cruise'un hatyrasyna goýýar. Beckham aýaly bilen täzeden nikah baglanşandan soň ikisi bir-birine söz berip, elinde tatu çekdirýär. Ol tatuda bolsa, hemme zat täzeden diýip ýazylan bolýar. Beckham bedenine tatu çizdirmany gowy görýär. Bedeninde 17den gowrak paýhasy sözlerden ibaret bolan sözler bardyr. Olaryň käbirini aýaly we çağlar üçin bagyşlap ýazyrtýar. Beckham Gol adly çeper filminde oýnaýar. Bu filmde ol özüni oýnaýar. Santiago, salam. Gutlaýan sen gaty gowy oýnadyň, söz ýok oýnaýşyňa. Sag bolun. Meniň tutuş maşgalam Real Madrid'in muştaklary. Meniň garry enem hem sizi gaty gowy görýär. Şol rukda dowam etsenim meniň ýeten derejeme ýetersiň. Film çykandan soň David Beckham öz ady bilen bagly parfüm çykarýar. Bu parfümün ýysyny Alan Astor bilen birlikde Beaster Bike oýlap tapýarlar. Bu parfüm diňe erkekler üçin bolýar, soňra aýallar üçin hem çykarylýar. Birazdan aýal erkek üçin komplekt çykarýarlar. Bu parfümler insanlaryň gowy gören parfümüne öwrülýär we köp sanda satylışa başlanýar. 2006-njy ýylda David Beckham aýagyny 200 milyon euro we yüzüni 54 milyon euro ätýaşlandyrma, ýagny strahowka etdirýär. Köp strahowy kompaniýalary bu puly öz aralygynda paýlaşýarlar we bu strahowka taryhda rekord kazanýar. Şu mövsümde Çempionlar Ligasında Real Madrid Arsenal'dan 1-4 finalinde yekeje golü bilen Çempionlar Ligasını terk edýär ve Florentino Perez bilen David Beckham arasındaky şertnama baglanşmasynyň süresi bitýär ve onun yerine, ýagny Florentino Perez'in yerine täze prezident bolup Ramon Elviron gelýär. Täze prezidentam öz ýanynda Fabio Capello diýen tälimçini getirýär. David'in oýnaşy ugursuz bolup başlaýar. Fabio bolsa onu zapasa geçirýär. Beckham zapasda oturup özüni toparda artykmaçlygyny duýup başlaýar we şertnamanyň gutarmagyna garaşman topary terk etmeň ýoluna düşýär. Soňra ol Los Angeles'in Galaxy toparyny 5 ýyllyk şertnamasy bilen baglanýar. Capello bilen David Beckham arasyndaky düşünşmezlikler üçin Zidane, Ronaldo beýle legendalar oýunçular arkasyny tutup oýunçuny topary izine gaýtarmagy talap edýärler. Real Madrid'in futbol jankörleri Beckham'ı gaýtaryp getirmesini talap edýänlerinde Fabio Capello'ny günahkarlaýarlar. Turgun Beckham'ı izine gaýtarýar we özü ortadan çekilýär. Soňky 4 aýda Real Madrid Beckham bilen gowy netijeler gazanýar we haýrana goýdurýar. Jankörler bolsa öz gezeginde oýunçu bilen täze şertnama baglanşyp şertnamany uzaltmagy talap edýärler. Ýöne Real Madrid'in nähili şertleri döredip oýunçuny toparda galmak üçin mümkinçilikler döreden ýagdaýynda da Beckham toparda galmagy meýilleşdirmeýär. Real Madrid öz gezeginde Los Angeles bilen habarlaşýar we oýunçuny öz toparynda galdyrmak üçin elinden geleni edýär. Ýöne olum bolmaýar. Galaxy toparyny geçmeginiň prezentasiýalary hem bolsa dünýä boýunça ähli telewizionlara ulakan möçberde satylyp reklama hukmunda geçýär. Eýul aýynda bolsa orta gorukçysy şeýde prezentasiýa edilip görkezilýär.
Oyunçunun ilkinci oyununa bolsa Amerikan Birleşik Ştatlarının ähli jankörlerinin gözleri diňe oyunçuda bolýar da gepin gysgasy we şol oyuna tanymal aktyorlar Schweinsteiger, Tom Cruise we Sylvester Stallone gatnaşýarlar. Beckham bolsa oyunun soňky minutunda oyuna çykýar. Şonda Beckham şikes alýar we oyundan çykýar. Ve şike sebäpli ol 4 sany oyuna gatnaşyp bilmeýär. 2007-nji ýylyň awgustunda bolsa ikinji oyunu bolan ýagny Washingtonda oyuna çykýar. Bu oyunda jankörleriň sany stadionda 50 000den gowrak bolýar. Beckham bolsa öz gezeginde kapitan pavyazkasy bilen oyuna çykyp ştrafnoýdan owdan golunu salýar. Ve oyunun sonunda ilkinji sary kartçykasyny alýar. Ve indiki oyunda Beckham ýene de şikes alýar we 1,5 ay futbol meydançasyna çykyp bilmeýär. Oyuncu meydança dolanyp gelende La Galaxy toporunyň ýagdaýy kritiski bolýar. Ýöne oyuncu çykyp şol mösümde iň owdan gollaryň birini ýarym meydançadan gol urýar. Mösümde ähli oyunlara gatnaşyp we netijede gollary bilen kömegi bilen hem ýöne çempionatda Amerikan çempionatynda 13-nji ýerde mösümi tamamlaýar. 2009-njy ýylyň başynda bolsa Beckham Italiýa Milan toporu arenda hökmünde oyunçuny özüne alýar. Milan toporunda bolsa 20 sany oyuna gatnaşýar we gow netijeler görkezýär. Milan'ym öz gezeginde bolsa baş tutanlary bilen Galaxy 100 tutýadany oyunçuny öz toporuna transfer etmek üçin eline geleni edýär. Ýöne Galaxy garşy çykýar. 2010-njy ýylda Maraltaýdan bozuk Irma Miche diýen aýal Beckham bilen gatnaşykda bolanyny beýan edýär we ondan gazanç pul isleýär. Ýöne Beckham o aýaly töhmet üçin suwda berýär. Irmada garşylyklaýyn isk berýär we bu ýagda ýuwaş-ýuwaşdan peselip galýar. 2011-nji ýylda bolsa Beckham'ın 4-nji şagasy dünýä ýenýär. 4-nji şagasy gyzy bolýar. Adyny hep bir Seven diýip goýýar. Ol gyzyny hasam gowy görýär. Onuň bilen oýnaýar, gurjaklaryna köýnek dikýär. Dostlary onuň gowy kaka bolandygyny aýdýarlar. Milan bilen oynanan oyunlardan soň bolsa Beckham Galaxy dolanýar. Ýöne jankörleriň arasyndan tanqydy münasip bolýar. Sebäp Beckham bir oyun oynasa, bir oyun oynamaýan ýa-da oyunyň dowamında meydança çykman, gowy netijeler görkezip bilmeýär we jankörleriň adyndan şeýle bir tanqydy eýe bolýar. Ýarym gün oynaýan kezzapçy diýen ady goýar. Ýagny igrok na polstak diýip adlandyrýar. 2012-nji ýylyň mösüminiň ahirinde bolsa Beckham Galaxy toporu üçün iň soňky oyunu oýnaýar we Galaxy toporunda netijede 255 milyon euro gazananlygyny bilsek bolýar. Şol ýylda jurnalistleriň adyndan ýene bir sensasiýa habarlaryna eýe bolýar. Ol ýene de Catherine Jinks diýen aýdymçy bilen gatnaşykda bolýar. Catherine Jinks bilen gatnaşykda bolýar. Ýöne bu ýagdaýa Beckham'ın özü hiç hili kommentary bermeýär. 2013-nji ýylyň 13-nji ýanwarynda bolsa Paris Saint-Germain bilen 5 aýlyk şertname baglanşýar. Hepdeligem 200 000 euro bilen. Pulu bolsa haýır-sahawat işine geçirýär. Beckham şol mösümde Fransiýanyň çempionu hem bolýar. Bu ýagdaý bolsa oyunçunyň gaty üýtgeşik bir ýeten derejesine ýeten diýip alsagam bolýar. Sebäp Beckham Angliýa, Ispaniýa, Amerika, Fransa döwletleriniň çempionu adyna eýe bolýar. 2013-nji ýylyň 16-njy maýynda bolsa futbol bilen hoşlaşýar. Ve şol ýylda Engin Dame içgeyimler reklamasyna kontrakt baglanşýar ve reklam edýär. Model bolup jurnallarda düşýär, Britan modasyna goşulýar. Futbol oynanan her bir sezonda Beckham saçyny üýtgedýär. Jankörler bolsa öz gezeginde onuň saçlary nähili moda bilen edýän bolsa, şoňa laýyk edip jankörler hem öz gezeginde saçlaryny şoňa laýyk edýär. Moda giyinmek stilinde onu köplenç aýaly ýardamçy bolýar. Dolaplarynyň bir tarapy jeansy futbolka bolsa, bir tarapy klasik eşiklerinden ibaret bolýar. Şuňky günde Beckham'ın şu wagt ýagdaýy 560 milyon dollar pulu bar diýip aýdylýar. Reklamalardan bolsa 50 milyon dollar gazanýar. Ol Pepsi, Burger King, Vodafone, Samsung, Armani ýaly markalaryň reklamasynda oýnaýar. 160 milyon dollarlyk ömürlük şertname baglanşýar. Siz nähili pikir edýäňiz? Näme sebäpden David Beckham şeýle bir üstünlikli adam bolup, şeýle bir üstünlikli futbolçy boldy? Tesirlerde ýazyn.